her kim şunu erti bilen 3 gedik. Akşam 3 gedik okuysa, yerin yüzünün cadugerleri, yerin yüzünün purhalları, yerin yüzünün duawiçileri himmeti üyüşüp de sana zarar getirecek bolsalar, başarmadılar. Can oğluşuna qaim bolly. Ol duawi bir zat, bir caduger bir zat onun qasynına baramal leldir. Hudaý Taala şunu yol aydyp goýupdyr, derman goýupdyr. Qur'an-ı Kerim dermandyr. Qur'an-ı Kerim derman bolandan saňaram biz musulman adam näme diýip bir haram zatly bilen derman gözläýip balalarymyzyň galbyna munna biz goýmak ödýämizdir. Ha saşadamanla. Öz oğul gyýdyny göterip ondan ona aýlanyp görmek musulmançylykdan däldir. Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas. Rasulullah janyň gamyn bolup nusxa ýazyp gidenler. Erti bilen üskede okuydun, akşama seni hiç sat derer vermez. Akşam okuydun, ertesi hiç sat derer vermez diýip aýtdy.